Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme lekel hamdu kema yenbaghi li celali vecihike ve azimi sultanik. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttaqin seyyidil murselin senedina şefi'il muznibin Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. Beýik Allah tebaraka we teala hemmäňiziň taat-u ibadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy Hudaý üçin orak günlerde, gyzgyn hawalarda daşdan-ýakyndan Hak Beýik Allaň razyçylygy diýip gijäň ýarynda sagat on ýarym bolup barýa. Ylym mejlisi, din mejlisi, iman mejlisi, nur we rahmat we Allaň razyçylyk mejlisi diýip şirket etmegiňiz Hudaý Taala lutfu keremi bile kabul edipde diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun inşallah. Geçen hepde wada edipdik. Bir gijede mübärek Remezan aýy barada Allah köklediginden birniçe bir muhimräk mowzular we muhimräk matlaplary aýdamaly gürrüňlerden diýip Allah Taala ýadymyza köklediginden ýatdaş edip getirdik. Indi bir gije hyzmatyňyza ýetireris inşaallah. Kän meselelerinden aýtmarys. Meseleleri inşaallah mübärek aýyň içinde ertir agşam Bäş-alty nefer ýa kärräk ahullamyzdan, mollalardan gije-gündiz telefonyň başynda şu öz hüjrämizde, howzede, medresede soraglara jogap berip durandyrlar. Mesele kok gelse, başa düşmäkä soramaly. Men ertir şeýtjek bolýan, näjere bolar diýip. Men-ä agzym açdym, men-ä iýdim, men-ä içdim, näjüre bolarkam diýip, soňra soramaly däl-la. Hudaýa şükür, çöllä gezemizak, il-günüň içinde ahun, molla, mesjit, medrese, hüjre bar. Mesele, üstüňe düşmäkä, bolaýjak wagtynda soramaly. Bu birde felsefe we ahkam-y ruze-de bardyr. Gysgaja kitap gapyň agzynda-da bardyr. Gysgaja gerek meseleler hem felsefesi hem meseleleri mollalar, ahunlar hüjrede ýazypdyrlar. Onda alyp bilseňiz has gowy. Öýde gerek meseleleriňizi içinde gözläbermeli. Agzyňy açýan zatlar, kaza etmeli zatlar, keffara boýnuňa düşýän zatlar diýip. Bir jeleseden soňramda tä mübärek aýa çeli üç hepde inşallah tätilla. Bir mähenjirämize istirahat we Kurany Kerim tekrar etmeden çürim. Häzir mübärek Remezan aýy gelýänçä şu gije ahyrky gije bolýada. Allah köklediginden. Mu'min musulman doganlar. Beýik Allah Taala Kurany Kerimde bize emr edýär, Kutiba aleykumus siyam. Mübärek Remezan aýda Size parz edildi. Allaha imany bar adamlar Remezan aýy araza tutmaly. Şu mahalky aýymyz näme aý? Mered aýy, Şaban aýy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Mered aýyň ahyrynda Şaban aýyň ahyrynda Ashaby Kerama bir hutba okypdyr, nesihat edipdir. Hem teberrüken we hem sünnetim bitsin diýip, şol Pygamberimiziň mübärek hadysyny bir topar ýerlerini okyp, Okymadyk ýerlemde dagyk terjümesini manasyny hyzmatyňyza ýetireýin. Inşallah soňra birniçe Möhümräk bir ýadaweri, ýada salamaly, musulmanyň ýadyna düşüramaly zatlary hyzmatyňyza ýetirerin inşaallah. Pygamberimiz, gözümiziň nury Serdary alem, Rahmetül lil alemin Meret aýyň ahyrynda sahabalar öwünde goýup gürrüň aýdypdyr. Ýa eýýuhen nas, kad azallakum şehrun azimun mubarak. Eý adamlar! Siziň üstüňize kölge salyp gelýä diýen bir aý, bir uly şähr, şähr arap dilinde aý bolýar. Mübärek aý üstüňize kölge salyp gelýä, hamana mübärek Remezan aý şeýdip abanyp gelýän ýaly edip Hak Resulullah bizlere düşündirýär. Üstüňize abanyp gelýä, kölge salyp gelýä bir mübärek aý, Ýagny bereketden doly we uly aý. Şehrun fihi leýletun haýrun min elfi şehr. Bu aýyň içinde Gadyr gije bar. 80 müň ýyldan kärräk. Bu aýy Allah Taala gündizini araza tutmagy parz etdi. We gije Tarawyh okymaly etdi. Nefil we Resulullaň sünneti etdi. Her kim Remezan aýda, men indi terjimesini aýdyp barýan, Resulullah sahabalaryna aýdan gürrüňleri haşa. Eý adamlar! Her kim Remezan aýda bir gowy iş etse, bir sogap iş, Haýsy iş? Bir işike etseň sogaby bar, etmäniň bilen günäsi ýok. Hamana bir iki reket nefil namaz, hamana bir tesbih, hamana bir doganyňa bir sadaka. Her kim Remezan aýda bir nefil, bir sogap iş etse, güýä başga aýlaň içinde bir parz namaz okaýan ýaly diýipdir. Beter fasylasy kän bolýa. Size bir ylm aýdyp bereýin. Şymahal, şymahal-ha. Iki reket nefil namaz oky, hamana şu käsäň içindäki suw ýaly bolýa. Iki reket nefil namaz okysaň. Emme ertiň iki reket parzy bar. Ertiň iki reket parzy. Ol okýanusy Atlas, okýanusy Aram ýaly-la. Ikisiniň farkyny göräň. Şymahal iki reket nefil okysaň bir käse suw ýaly. Ertir ertiňki reket parzy okýanusy atlas ýalyla. Belki fasylasy ondan-da kändir. Parz bilen nefil şeýle fasylasy kän. Emma Remezan aýda nefil iş etseň, Hudaý şony Remezan aýyň hormatyna parz iş eden ýanak sogap berjek diýipdir. Parz iş bitirseň näme? Remezan aýyň içinde. Başga wagtlarda 70 parz bitiren ýaly ederin diýipdir. Bu aý sabyr etmek aýydyr diýipdir. Jydanmaly iýmeden, içmeden, äwwelki iki-üç günde dagy beter belli bolýandyr, öten ýyl ýadyňyza düşse, äwwelki iki-üç günde öwrenişýänçäň, öýleden soňram seň başyň aýlanyp, öwrenişýänçäň bolýandyr. Mert bolup, mäkäm, Meň Rabbim Allah buýurdy diýip-de, sabyr etmeli aýdyr diýipdir. Sabryň padaşy, sogaby jennetdir. Bu aý müwäsät aýydyr. Dogan dogana malyňdan kömek etmek aýydyr. Goç ýigit mal tapsa himmeti artar, namart peýda tapsar göňlün dar eýlär diýýär Magtymguly şa. Goç ýigit mal tapsa himmeti artar. Namart peýda tapsa, göňlün dar eýlär. Merd oglan puljady artyberse, döwregini gözlär we garyp-gasar kim bakam, selällijigini bir berasam, agzaçaryny berasam, bir kömek bolasa diýip, merd adamlaň işidir. Allaň söýen bendeleridir. Namart peýda tapsa, göňlün dar eýlär. Beter gowy aýtýar-ha Magtymguly işan-da. Namart adam Bir puljaz eline düşäse, ýüregi darygyp, Bä, bi oglumy men jaý saljak bolýandyryn, men bir maşynjyk aljak bolupbän, aý, bir tükanjygym bir tökedeýin, aý, şu öýümi bir tamam edeýin, aý, öýümiň bir halçajyk aljakdym, aý, bir perdejik aljakdym diýip, ýüregi gysyp, zat hiç kime dadyryp bilmez diýipdir. Pygamberimiz aýdypdyr, Bu aý müwäsät aýydyr. Oňa muňa kömek etmek aýdyr. Aý palany ýagtygy baýlaýar-a diýip gürrüň etip goýma. Sen-de hytmat et. Sen-de öz malyňa görä ber. Näme diýip halky gözläp galmaly? Näme diýip ony gözleşip galmaly? Palan palany bar, sahy jomart adam tüweleme garyplara paýlaýar-a diýip oturybermelimi? Sen-de öz malyňa görä çykar garyp-gasaryňa. Berkärräkden. Kurany Kerimde bar, Allah aýdýar. Eş-şeýtanu ýaidukumul fakra we ýa'murukum bil fahşa. Iki zat. Emma yzy, Wallahu ýaidukum magfiratan minh we fazla. Bir-de iki zat. Eý jemagatlar, Kurany Kerimde bar şi. Şeýtan sen kömek etjek bolsaň derrew ýadyňa salýar, Eý, bu gadar pul berseň, öýüňde zat galmar, garyp bolarsyň ha diýer diýipdir. Sen bu gadar berjek bolsaň, ýogsa hamana şol 100 müň tümen, 200 müň tümen berjekmişdik daşa garyp doganjygyna-da öz öýünde öýüni aljak bolsa hamana 2-3 kilo et alyp bilýänmişdik ýa 4-5 kilo tüw aljakmyşdyk. Öýüne harç etjek bolsa zat däl ahym. O garyba-da şeýle-de. Garyp pahyra-da zat däl ahym. Emma şeýtan Eý, sen muny bu gadar pul kän berseň, öýüňde zat galmaz diýip, o taýyny gözüňe kökezýär. Yzy näme? Ve ýe'murukum bil fahşa. Emma günä iş etjek bolsa, her näçe harç etsin gözüne kökezenakda. Bir haram toý tutjak bolsa, million-million harç etýär, äslen o garyp galaryn diýip ýadynda ýokda. Ine şeýtanyň iki wädesi. Gowy ýola, garyp-gasara, dine hytmat etjek bolsa, sen garyp bolarsyň ha diýip ýüregi ýarylyp barýar. Hamana ertir men şo 100 müň tümen na hamana mysal labi. Şony ertir bererin diýse, ertire çykýança aý şony ellisini bererin, şony berýänçä 5000 tümen berýärdi. 95-de aýrylýardy şo. Şo wagt ýadyna düşende beramasa. Näme? Aý bir men bir maşynjyk aljak bolup bädim, men bir oglan uşagyma jaý-jaý saljak bolup bädim diýip, dünýäň zady tökenmez hiç wagtda işi. Ondan çürim ahyratyň gazan Hak Resulullah saňa teşwik etip duka.